Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistana habarçysy Sultana Çylywa ýene-de näwelli adamlar tarapyndan hüjüm edildi. Bu waka 27 noýabrda saat 11:50 töwerege Çylywa Aşgabatyň köşü tewitindäki ýykylan ýaşaýyş jaýlaryny surata düşürýän mahaly bolup, onuň golaýyna ilki 30 ýaşlarynaky raýat eşikli bir adam gelýär we surata alma näme üçin surata alýarsyň diýip gyýgyryp başlaýar. Çylywa gürrüň edilýän adamdan daşlaşjak bolanda başady 4 san raýat eşigindäki adam destini onuň daşyny gabaýar we elinden kamerasyny gaňyryp alýar. Şondan soň ol bu adamlardan kamerasyny ýydyna almagy synanşanda onuň daşynda destine polisiýa eşigindäki ýene 3 adam peýda bolýar we olar Çylywany ak reňktäki awtology mündürip nämälim ýere alyp gidýärler. Şol ýerde awtologyň içindäki polisiýa işgärleriniň biri ulagdan düşüp telefon arkaly birler bilen gürleşýär. Soňra da olar Çylywa ýydyna gidip kamerasyny alyp biljekdigini aýdýarlar we onu ulagdan düşürüp goýberýärler. Jurnalist köşüde jaý ýykyşlygynyň dowam edýän ýerine gaýtadan baranda kamerany alan raýat eşigindäki adamlar oňa özüň bilen deň bolmaly, kamerany bereli ýöne gaýdyp şu ýerlerde görünseň indiki gezek gaty görme diýip haýwa tatýarlar. Çylywa kamerasyny ýydyna alyp görende onuň içindäki suratlaryň öçürilendigini hemde kamerasyna zeper ýetendigini bilip galýar. Ýatlap geçsek, bu Azatlyk Radiosynyň Türkmenistana habarçysy Sultan Çylywa soňky 2 hepdäniň dowamyny amala aşyrylan ikinji hüjümdür. 14 noýabrda Aşgabatyň Parahat ýedi etrapçasynda edilen hüjümde jurnalisti ýygyrlaýan adamlar onuň hiç ýyly surat almadygyny we öýden çykman oturmagyny talap etdiler. Şeýle-de şonda Çylywa öýüňden çyksaň ölersiň diýilip haýwa tatyldy. Şu ýylyň iýul aýynyň aýagynda bolsa Çylywa 24 saatyň dowamynda 2 gezek hüjüme sezebar boldy. Jurnalist 29 iýulda ölüm haýwatyny atan adamyň özüne polisiýadan surat aldyrmadlyk barada görkezme berilendigini aýdandygyny gürrüň beripdi. 68 ýaşly Çylywa 2016-njy ýylyň oktyabr we noýabr aýlarynda hem adından 3 gezek näwelli adamlaryň hüjümine sezebar boldy. Freedom House guramasynyň 2017-nji ýyl üçin çap eden hasabatynda Türkmenistana media azatlygy boýunça erkin däl diýilip 199 ýurduň arasynda Demirady Koreýa bilen bir hatarda 100den 98 bal berilip sanawyň düýünde ýerleşdirildi. 2016-njy ýylda Serhetsiz reportyorlar guramasynyň media azatlygy indeksinde Türkmenistan 180 ýurduň arasynda 178-nji orunda ýerleşdirildi.